Sarpasından arka dağlı serdarın dünýä dol ýaşanyň magtumulynyň atly masagat we beýlekçilери döwlet kitapxanasyny guraran ajaýyp dawaray urly. Oňa gatnaşyjylary neşri önümleriniň amaly haşam sunugynyň eserleriniň sergisine aýlanyp gördüler. Soňra medeniýet sunugat we dürüjlük işgärleriniň alimlaryň kitapxanaçy hünärleri bilen gatnaşmaklaryna maslahat geçirli. Degişli dümlerde şolsana muzeýlerde we kitapxanalarda bilim terbiýeçilik idaralaryna gödüňde tutulan hemde tasdiqlanyny iş meýilnamalaryny uğranıp belenilen şäherleri ýyzylar geçirilýär. Masada atnaşyjylary medeniýet ulgamynyň idaralaryny işleri döwrüp gurmagy, sanly ulgamy medeniýet idaralaryny netijeli ornaşdyrmagy, täze neşir edilýän kitaplary wagt etmegi, esasan hem täze kitaplaryň ýaşlara köpçüliklerini elýeter bolmagyny gazanmak barada täsirli gurrun etdiler. Şäherleriň dowamyna dutarçylar topary akyllar şähermede magtumuly pragynyň dürüjligi bilen bagly aýdym sadary ýerine getirdiler. Magtumuly pragynyň dürli dillerde neşir edilen goşgulary labylda okuly. Türkmen döwlet medeniýet institutynyň talepleri tarapyndan taýýarlanan sahna çykyşlary görkezildi. Döwlet kitapxanasyna geçirilen şäherleri ýokary ruhlantligi besenli.